93-nji jelese dersi Süneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz bardy, Allah tebarek we taala ol zaty ki bizi ýokdan bar edipdir, şony kyýamat güni görmeklik hakynda. Rowaýatda gelýär, Hazreti Tuweýr rahmetullahi aleýh, ol aýtýar, Semi'tu Ibn Omar razyýallahu anhuma, Hazreti Ibn Omar razyýallahu anhuma Hazreti Omaryň oglundan men eşitdim diýýär ki, aýtdy diýýär, Kale Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem, Pygamber sallam aýtdy diýýär ki, Inne ednâ ehlil jenneti menzileten, iň ki eteki derejeli jenneti adam. Ýagny jennetde dereje-dereje boljak adamlar öz amelkerdine görä, etigadyna görä, dereje imanyna görä, eden fedakarysine görä, dünýede çeken zähmetine görä, yhlasyna görä, emma paýynterin jenneti, ki bir şonuň marahyň iň paýynterin jennetine şonuň derejesi bolsun, ol bir adam eken, men ýanzuru ila jenanihi, ol bir adam eken baglaryndan ýaňa gözleýär, we zewjatihi öz zenanlaryndan ýaňa, we naimihi öz berlen nygmatlaryndan ýaňa, we hadamihi nagadar onuň nökerleri, hytmatçylary bar, we suruhi nagadar tagtlary bar, zatlary bar, nagadar bir dänemi, iki dänemi, on däne zenana, ýigrim dänemi, nagadar tagt, nagadar bag boljak, nagadar nygmatlar boljak, Pygamberimiz aýtdy diýýär, Mesiretu elfe sene. Müň ýyllyk ýol diýipdi. Ýagny bir bagy boljak, baglary şol adamdan çürim boljak, ýagny bir Paýyntelin, paýyntelin dereje jenneti adama şuporun baglyklar beriljekki näme onuň mesiretu elfi sene. Müň ýyllap barahym ýol boljak. E nagadar hesap et şol ulakam bag bolmaly, we nagadar şo tada nygmatlar bolmaly. Ke şol nygmatlaryň içinde bag wysalyke jaýynda, zenanalar jaýynda, nygmatlar jaýynda, hytmatçylar jaýynda, tagtlary, köşkleri zatlary, gasyrlary hemme zat jaýynda. Bu indi paýyntenin dereje jenneti işi bolýan bolsa, Ve ekremuhum alallahi men ýanzuru ila wejhihi gudweten we aşiyye. Emma iňki aňrybaş sylagly adamyň derejesi näme boljak kyýamat güni jennetde? Ol bir adamy ki ertir agşam Hudaý Tagalaň görjek diýip. Ki geçen jelesede geçdi. Hemme nygmat bir ýerik, Allah tebarek we taala şol gudratly zaty görmeklik bir ýerik. Summa kara Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem, Soňra Pygamber Hudaý salam diýýär, şu aýaty okydy diýýär, Wujuhun ýewmeizin naziratun ila rabbiha nazira, Wujuhy nagadar adamlar, ýewmeizin şol gün, naziratun ila rabbiha nazira, öz Hudaýlaryny görjekler diýýär nagadar adamlar şonda. Ki dua edeýli Allatagala bizi-de şolaň jümlesinden aýlandyrsyn. Magan hemme nygmat bir ýerik şu Allatagalany görmeklik çyndan bir nygmat diýen. Sen haty sen şu wagt Elhamdülillahi Rabbil alemin ýaň. Älemleň perwerişdähendisi şo. Sen özüň-de şu älemleň içinde bar. Sen ýa şu wujudynda her nämäňki bar, şol Hudaý Tagala ynsana beripdi. Onça Hudaý Tagala nägadar ynsana muhabbeti bolmaly. Nälekem şu wagt indi agşam-da Ine, biz mundan baryp ýatarys bilýäňmi? Bäş sagat, alty sagat, näçe sagat ýatýarsyň, hiç zatdan habaryň ýok. Togalanyp ýatyrsyň bileňak. Asman saklap durdy, ýer saklap durdy, kalbyň urduryp durla. Ha, peşewiň gysdasa seni baraňy turuzýar, yrsywa edenak ýatan ýeriňde sen bileňak hiç zady. Emma şoňa Hudaý Tagala bir zady goýupdyr kesen şu zada, öz ýatan ýeriňi haraplaňak. Bir keseňe bir düşümi berýär, bir seni awundyrýar, bir hormat etýär, seni turzup goýberýär beýle. Nagadar Hudaý Tagalaň ynsana muhabbeti eken. Soň hadysda gelýär, Haddesena Suweýdun, haddesena Abdullah ibn Mubareki, haddesena Malik ibn Anesin, an Zeýd ibn Eslem an Ata ibn Ýesarin, an Ebi Sa'id el-Hudri razyýallahu anhu. Rawi, Ebu Sa'id el-Hudri razyýallahu anhu, Pygamberimiziň sahabasy, ol aýtýar, Kala Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem, Pygamberimiz aýtdy diýýär ki, Inne, innallaha ýekulu li ehlil jenne. Ertir kyýamat güni jennete wagty Hudaý Tagala nesip edende barsak, şo jennetde Hudaý Tagalaň özi adamlar bilen kepleşjek. We şonda Allah Tagala ähli jennete aýtjak, Ýa ehlel jenne, eý ähli jennet, eý ähli jennet diýip diýýär, Allah tebarek we taala jennetlere hitap etjek diýip. Feýekulune Rabbena, ýekul lebbeýke Rabbena we sa'deýk. Şonda aýtjak, Rabbena lebbeýk, lebbeýk we sa'deýk. Lebbeýk diýip aýtdygy, Ýa Allah, sen näme diýseň biz teýýar diýip aýtdyk. Men düýn-öňňin bir narahat künende bir kep eşitdim. Ki, günbe-gün gynansak-da biziň aramyzda bedgatlar artýar. Ýa şu wagtam many haja gitdim-de. Indi şol lebbeýki şu wagt şu taýdan gitmekä gygyryp gitýärdi diýýär. Gitmekä şolar azan çekýärdi diýýär, falan etýärdi. Hany ki şu zatlar kitapda ýok zat. Ki sen lebbeýkiň o tada aýtmaly zat. O lepbeýk ýeneki wagt sen bir häkiniň bir bir sen. Çagyranda palany diýen lebbeýk diýip aýtsaň, ýa sen näme diýseň men teýýar diýip aýtdygyň-da. Narazy ştada ke şi musulman ştada şu kelemäni aýdyp gyýk-çyýk edip durmaklyk ketapda ýok zat. Sen Hudaýyň öňüne garşy barýarsyň. Hudaý bilen pygamberiň aýdanyna görä gitmeli-dä sen. Onuň o tarapdan-da şol lebbeýkiň manasyny düşünenok. Lebbeýk diýip aýtsaň näme? Ýa Alla sen näme diýseň men teýýar diýip aýtdygy. Hanyňky şol bolup duran sultan Jelesäň özi gyz oglanlary saçlary görnüp dur, zenanalar gelipdir, daryň diýlen köýnek bilen helele bir tarapda, erkekler bir tarapda gatym-garym bolup, şu suratynda hamana nirä ýol salyp barýarlar? Haja ýol salyp barýarlar. Barşynyň özi lebbeýk, lebbeýk, ýa Alla men näme diýseň teýýar diýip barýar. Emma namysy erkek bilen goşulyşyp barahym şu bir daryň diýlen köýnek geýip, Hudaý tebarek we taalaga naperman bolup barýar. Hemme derde bela nirden döräpdir? Lä ilähä illallah Muhammed Resulallany düşünmän aýdygly. Bilenak Ilahyň kimligini. Bilenak Mabudyň kimligini. Öz nebsini ilah tutup-dyr, halky ilah tutup-dyr, aýalyny ilah tutup-dyr, şolaň göwnüne degmejek bolup Allatagalaň göwnüne degýär. Öz haheşatyna görä ýaşaýan adam, ol bir adamyňky dili Lä ilähä illallah diýýär, emma hakykatynda Lä ilähä illa haheşat bolup oturan adamlar. Gynanýar adam şoňa. O ertir kyýamat güni Allah tebarek we taala şo sada Ýa ählel jenne feýekulu rabbeýk rabbena Eý ähli jennet diýip Hudaý taala gygyranda ähli jennet lebbeýk rabbena lebbeýk rabbena diýip diýýär gygyrjak. Ýa Allah sen näme diýseň biz taýýar. We sa'deýke ýa Allah biz nägadar hoşbagt Hudaýymyz bizi çagyryp dur, Rabbymyz bizi çagyryp dur. Şu nygmatlary beripdir. Feýekulu Allah taala şonda şu nygmatlardan başga aýtjak Hel raditum aýa razy bolduňyzmy? Şu berlen jennetdäki nygmatlara razy bolduňyzmy? Feýekulune ma lena la narda we kad a'taýtena ma lem tu'ti ahadan min halkik. Ýa Allah, näpalym biz razy bolmaýly? Sen hiç bir mahlugyňa bermedik zatlary Sen şu jennetde bize berdiň. Näpalym bolar ki biz narza boljak bu zada? Näpalym bolar ýa Allah biz razy bolmaýly? Feýekulu ene u'tikum afdalu min zalik. Allah taala şonda aýtjak ki, Men size mundan başga-da bir artykmaç berjek zadym bar. Muhammet aýtjaklar diýýär, Kalu, we eýýu şeýin afdalu min zalik, ýagny biz jennetde Seni görüp dus we Sen mulagat edip dus we şu nygmatlaryň içinde ýa Allah mundan artyk baş näme bar diýip aýdanda, Kale Allah Tagala aýtjak diýýär, Uhillu aleýkum ridwani fela eshatu aleýkum ebeda, men şu gün siz üçin öz razylygymy berdim, şeýle bir razylygy ki hiç wagt hiç zaman men sizden narza boljak däl diýip aýtdy diýýär. Onsoň şu taýda musulman dogan hakyky zendigi Şo tada, şoň umydyna adam ýaşamaly. Sen şu wagt kargar nähorum zähmet çekýär bilýäňmi? Aýlyk baý özi diýip. Karment nägadar zähmet çekýär, aladaň bilen gidip, gije-gündiz şoň umydy bilen, şoňa göwni hoş bolup, inälekem aýlyk aljak diýip, padaş bererler diýip, Nowruzda ýene bir zat ondan artykmaç bererler diýip, bilýäňmi? Nägadar adam hoş bolup ýaşaýarsyň. We şol öz sahapkaryň, öz mugallymyň, müdiriň ýa şoňa meňzeş serperestiň Göwnüni görjek bolup adam nagadar ýylmanýaň, nagadar owadan kepleýäň, nagadar sen izafakariýa höwes bolýaň, nagadar öwünden galyp ehtiram etýärsiňi, şol mygdar eger şol mygdaryň ondan birde eger ynsan jennete höwes bolsa, o dünýäň nygmatlaryny ele getirmekde höwes bolsa, adam şu dünýeden näme etjek, ýürek sowuk boljak. Kuranda gelýär, Allah Tagala aýdypdyr, Men ýuridillahu en ýehdiýehu ýeşrah sadrahu lil-islam, femen ýuridillahu en ýehdiýehu pes her kim Allah Tagala erada etse hidaýat etmekligini, ýeşrah sadrahu lil-islam onuň gursagyny yslamdan çürim açjak diýip diýýär. Allaha teslim bolmaklykdan çürim, din-yslamy kamyl kabul etmekden çürim Allah Tagala onuň gursagyny açjak diýip diýýär. Sahabalar sorapdyr, Ýa Resulallah, gursagyny açjak diýip aýtýarsyň, Ve hel lizalike min alametin, Oňa, Ýa Resulallah, gursagyny açaga, keýfe ýeşrah sadruhu diýipdir. Näme bilen gursak açylýar diýipdir, Ýa Resulallah diýipdir, Allah Tagala bir adam erade hidaýat etse, şoň gursagyny açjak diýip aýtýarsyň. Näme bilen gursak açyljak? Onda Pygamber aleyhissalam aýtdy diýýär, Yedhulu fihi nur, nur şoň ýüregine girjek diýipdi. O nur giripdir, göze görnenak, girdimika, girmedimika? Ve hel lizalike alametun, Ýa Resulallah, muňa bir alamat hile barmy ki biz Kimiň gursagyna nury hidaýat giripdir, Allahdan nury yslamy giripdir, nury hidaýaty giripdir. Muňa bir bilmäne alamat barmy diýip soralanda, Pygamberimiz aýtdy diýýär, Hawa, alamaty şi, ki, Et-tejafi an daril gurur, şu dünýä höwes bolmasyzlyk. Işlemezlik däl, işlemeli, zähmet çekmeli. Emma şu dünýeden ýüregiň sowuk bolmak. O dünýä höwes etmekdir. Et-tejafi an daril gurur. Awal başda näme? Şu dünýeden göwräň marahym çekigli, ýüregiň dünýeden sowuk bolmaklygy. Ondan soňra näme? Wal-inabatu ila daril hulud. O dünýäge höwes bolmaklyk. Jennete höwes bolmaklyk. Wal-isti'dadu lil-mawt. Kable nuzulil mewt, ölüm gelmäkä ölüme teýýarlyk tapmaklyk diýip diýmek. Şu zat alamaty hedaýet. Oň sahabalar şu Pygamber Hudaýyň şu jennetiniň wasfyny eşidip, Allah Tagalaň mulagatynyň wasfyny eşidip, o dünýede näme nygmat barynyň wasfyny eşidip bar, sahabalar beter jennete höwäsmiş. Az jümle ol sahaba bar, gasilul melaike diýe, perişdeler bir sahabany gosl beripdirler. Oňa kim diýerler? Hezreti Hanzele razyýallahu anhu. Hezreti Hanzele razyýallahu anhu Jeňgi Ohud peş gelýär. Jeňgi Ohudda bi bir hulasa täze öýlenen oglan, jawan oglan, ejazalyk galypdyr, hulasa mäzur bolup galypdyr, galypdyr bi. Otam şondan bir erti berer ýaly uruş bolýar otada we habar gelýär ki musulmanlar näme şikes diýip. Şo habar gelensoň o-da şo öň ýany oglan-uşaklar bilen oglan-uşak bilen düşekdeş bolup, täze suwa çişmäne baryp üstüne suw guýmana guýanşo bir gyk-çyk turdy diýýär Medinede. Ki näme? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şehit bolupdyr, sahabalar şikes diýipdir, falan edipdir diýip, şonda suwa çişmekligini terk edip, yz ýanyndan gylyjyny alyp diýip ugrady diýýär. Şondan şo barşyna jeňki Ohuda baryp girip-de, urşa, urşa, urşa şehit boldy diýýär. Pygamber Huda salam aýtdy diýýär, ki şeýle-şeýle Hanzele şehit boldy we şol ýyly diýýär, şu wagt perişdeler şony diýýär, gosl berip durdy diýip diýýär. Sahaby aýtdy, men wagty ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şu aýdanyny eşitdim, men şonda diýýär gitdim görmäne diýýär, ki wagan gosl berip durlar, näme bolmyka? Barsam diýýär, görsem diýýär, kellesinden diýýär suw damyp dur diýýär. Ha, gosl berip durlar perişdeler. Pygamber şonda sorady diýýär, näme gosl berip durlar muny? Şon şehit eger barahym ýaňky Ölse, meýdany jeňde ölse şehit barahym gosul berilmelilerden, şo-da şuna gömülýär barahym. Gosul küllem berilmeýär. Emma muňa nädip gosul berildi-ka soralanda, ahyry belli bolupdyr ki, hä, şy gosl etmän bärik gaýdypdyr. Ýöne şoda şy gadar şowky jennet barmyşdyk, adam ýene bagan o dünýäň umydyna hoş bolup ýaşamasaň bara, bu dünýäň umyt nygmatlaryna haçan ykgasaň alamaly. Haçan adamyňdan jyda bolsaň bolamaly. Haçan zenanaňdan jyda bolsaň bolamaly. Haçan ýene bir bela başa gelipdi barahym, adam barahym. Asyl adam oturamasa bolama, sen näme şu dünýede. Şu günde men şu zada Ýolbahar diýen çoglanly bardy. Oňam şonda şol bilen gürleşip bolanda falany näjre, falany näjre. Oň falan pälwandan bir gürrüň boldy, bendäň adyny tutdurmaýyn. Falan pälwandan. Oň haly näjre. Onda diýä toýlary bardy. Lap pälwan, lap men diýipdir pälwanyň biri. Bir çarşany heýkelli gaňyrma egellerden lap bir men diýip dur pälwanyň biri, Ony diýýär, şol diýýär, Gökdepä garşy gidende diýýär, şeýle bir däne bir matur bir zat kakyp, o neýsanyň üstüne münüp, aýaklary butlary tike-tike, ýagny şoň süňklerini, aýaklarynyň süňklerini ýahdan salyp goýupdyrlar diýýär. Şeýle tike-tike bolup durýar aýaklarynyň butlary. O şu başa pişekde gezip ýör diýýär. Sen wede näce jawan oglan, adam haçan näme boljagyň belli däl seň. Bir lehze maşyn kakýar, bir lehze maşynyň agýar, bir lehze motordan ýykylýarsyň, bir lehze falan bolýar. A senden birje däne damaryň seň maňa beýle sen gyşaryp göwrede Hudaý Tagala bilýär. A sen adam ahyragata näme boljakdygyny bildi. Şu taýdan çyndan bas sahabeýi kiram razyýallahu anhum şu jennetiň şowguny ýaşapdyrlar. Çyndan-da şoň şowguny ýaşamaly. Ýogsa bu dünýäniň namatyny haçan galjakdygy boldy. Maşyn alyn diýip hoş bolýarsyň, bula arram diýme. Sen zor aňyrdan 120 bilen gelýär, 140 bilen gelýär, dehton gelýär, hijja çarp gelýär. Allah saklasyn şoň haýsy üstüňe münse minamaly. Haýsy üstüňe münse minamaly. Amr ibn Jemuh radiyallahu sahaba oň dastanyny aýdaýyn. Amr ibn Jemuh radiyallahu anhu bir bir aýagy çaýşykmyşdyk. Aýagy paýtykmyşdyk. Dogry ýöri bilmeýän, aýagynda ilat barmyşdyk. Zenanysa zenanasy dört däne ogly Pygamber Hudaý salamyň hemişe hyzmatynda. Nirä jeňe gitse-de Pygamber ýanynda. Onsoň bi jeňgi Ohuda gitmeli bolýarlar. Jeňgi Ohuda gitmeli bolanlarynda şondan ýaňky diýe höwes etdi diýýär. Zol oglular şehit oglular jeňe gidip durlar, kän sogap gazanyp durlar. Mundan gün bolmaýar. Men-de diýip diýýär, jeňe gitjek diýip. Adamlar diýipdir, Baba sen mäzur, sen aýaň agsap, sen Allah Tagala leýse alel a'ma haraj we la alel a'raji haraj we la alel meridi haraj diýipdir. Ki bir adam iki kör bolsa, oňa bir günäkärçilik ýok, meýdan jahatdan galsyn. We la alel a'raj aýak paýtyk bolsa, munda bir günäsi ýok, meýdan jahatdan galsa. We la alel meridi haraj meriz bolup galypdyr. Oňa-da bir müşgil ýok jahatdan galsa. Sen a'raj sen aýaň paýtyk ki, Sen jahada gitmäniň bilen saňa muşkil ýok diýdiler diýýär. Onda ýok, men şu paýtyk aýagym bilen jennete gadam urasym gelýär diýýär. Olam şondan diýýär, şeý diýip diýýär, niýetlenip durka diýýär, bir zenanasy eşidipdir muny. Näme-aý? Näme sen täze näme gürrüň tapdyň? Onda men-de jahada gitjek. Zenanasy-da muny öňküden-de beter gaýrata getirjek bolup, aý boý, jahada gitjek diýip. Görüp otyryn, şu wagtda men saňa aýdaýyn näme etjegiňi diýipdir. Näme boljak diýipdir. Paýtyklap gaçyp gaýdarsyň jahatdan diýipdir ýaňky. Öňküden öte ýaňky höwes ediljek bolýar. Osam ýaňky jany ýanyp, gylyjyny alakanam gybla garşy bakyp doga etdi, Allahümme lâ teruddeni ilâ ehli. Ýa Allah, meni hanabadama öwrüp getirme diýip doga etdi. Nägadar şowuklanmyş şular jennet. Şonda Pygamber Hudaý salam ýanyna gelýär. Ýa Resulallah adamlar şeý diýip aýtýar, sen mazur diýip aýtýar, aýal sen beý diýip aýdypdyr. Hulasa ýa Resulallah ejaza ber men şi jennete gidesim gelýär. Jennete höwes etýän. Ondan Pygamber salam diýýär, sen Hudaý sen mazur edigi diý. Sen gitmeseň saňa irady ýok. Onda ýok ýa Resulallah men jennete gidesim gelýär. Şu paýtak aýak bilen men jennetde gadam urasym gelýär diýen gürrüňi aýdypdyr. Şondan Pygamber maňa ejaza berýär. Onam şondan Abu Talha razyýallahu anhu rawy rowaýat etýär, Men meýdan jenneti gördüm diýýär. Şu ikisi diýýär, ata ogul bolup kafyrlar bir dogulýarlar, bir dogulýarlar, bir uruşýarlar, nihaýatda ikisi-de şehit boldy. Jeň tökenýär, 70 nefer sahabalardan şehit bolýar. Oşa suratynda bir kän bir gan dökülipdir. Onam nihaýatdan jesetleri ýygnap urýarlar. Aňyrda Medineden adamlar jesetleri kömekleşmäne gelýärler, ýakyn zenasy-da gelýär. Onsoň düýäni ýatyrýarlar. Indi ýaňky ogly ki, şehit bolupdyr, yraky düýä mündüripdir, aýra bir düýä. Munda şol bir düýä mündürýär jesedini. Maksat näme? Alyp gaýtjaklar ýaňky häkä garşy, Medinä garşy. Düýe külden gaýdanak diýýär. Ýöne bagyryp dur diýýär, öňünden çekýärler diýýär, bagyryp dur diýýär. Çökýär diýýär, gymyldanak diýýär. Pygamber Hudaý saňa habar berdi diýýär, ýa Resulallah, şeýle-şeýle, düýe Medinä garşy gitmese gidenak. Öwürme bolsa öwürýär diýdi diýýär. Pygamber aýtdy diýýär, düýä şyparyn diýdi, dessur berildi diýýär. Soň zenasyny çagyrdy diýýär. Näme gürrüň, gaýtmakka bir zat eden däldir-ä şi? Onda ýa Resulallah, şeýle bir gürrüň boldy, we kybla garşy doga etdi ki, Allahümme lâ teruddeni ilâ ehli, Ýa Allah, meni hanabadama öwrüp getirme diýdi diýýär. Pygamber aýtdy diýýär, şeýle diýip diýýär, Allah da şuny dogasyny kabul etdi diýip aýtdy diýýär. Ki muny şu zada gömmeli diýipdir, şo zada gömdü diýýär. Onda aýdan ýagny, şol adamlar şo dünýeden gidipdirler. 1400 ýyldan mundan owal Bir sürü adamlar barmyş diýip, pygamber diýipdirler, sahaba diýipdirler, Hazreti Abu Bekr diýipdirler, Omar diýipdirler, Iran jeňine gitmeli diýipdirler, Rum jeňine gitmeli diýipdirler, Jeng Uhuda gitmeli, nägadar kynçylyklar barmyş şu zada bile açlykdan, tuzlukdan, algydan, bergiden nägadar narahatlylar barmyş diýip, emma şolar şonuň berdaş edipdirler. Alla da şolara jennet beripdir. Berdaş etmedik adam nirä gidipdirler? Olar jähenneme gidipdir Hudaý saklasyn, jähenneme garşy gidipdir. O şol ölüm ýeke musulman dogan şolaryň başyna gelipdir, biziň-de başymyza geljek. Onsoň şu taýdan awwal-ahyr Allah Tagalaň ýolunda Allah Tagalaň özünden doga edip, Ýa Allah bize istigamet ber, ikilenjiden-de şu mejalisi islami, dusihaý islami, kitaphaý islami, şu kanalhaý islami, şu dini ýoldaşlyklary gaýym tutmaklyk gerek ta inşallah şonuň berekedine biziň dinimiz, imanymyz näme bolsun? Hefazat bolsun inşallah. Allah Tagala hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.